YouTube Mirasım kanaly. 1712-nji ýylda Penceri Pelwanyň ogly Hoja Nefes Batyryň öýüne bir çağa dünýä inipdir. Innoň atasy Penceri Pelwan, kakasam Hoja Nefes Batyr, babasam Döwlet Mämmed Düýögöz ogly Oraz Mämmed ağa diýilýän adamyň maşgalasyny iki tarapyna bular bir halatly adamlar diýip şuň bolan çağa Sapar Mämmed diýip at takypdyrlar. Sapar Mämmed diýip at takylannyň sebäbi özlerini Saparda saýyp. Saparda saýyp te watana barýançak Saparda saýyp Sapar Mämmed diýip at takypdyrlar. Bu zagaş çağa Wese boýa galyp Uranyň Hoja Nefes Batyr diýilýän adamyň babasy şol zamanny Buharada medrese oturan adam eken. Özüm ören sowatly adam bolup durdy şu döwrünü Kur'an terjime edip bilýän adam ekeni. Ýani Döwlet Mämmed Düýögöz diýilýän adam Kur'an terjime edip bilýän adam bolup durdy. Bir hatyraly bolup durdy. Şoňa babasynyň eline okumaga, şonu ýaşamaga diýip beripdirler. Mundan ulup Uranyň çağda bir aýratynyň bardygyny Döwlet Mämmed ağa bilipdir. Kemir serdara sahip Kur'an niýerler. Sahip Kur'an nimek enesinin göwresinde Allah'ın nazarysyn adama türkmen sahip Kur'an niýerler. Şol adamlara sahip Kur'an Maktumula, Molla Nefese, Kemir serdara şol adamlara sahip Kur'an niýerler. Sahip Kur'an nimek enesinin göwresinde heniz dünýä inmäke Allah'ın nazarysyn adamlara diýilýän zat şol. O zagaş çağa ulup babasynyň öýüne ulup buňa hat okumany öwredipdir. Umuman babasy buňa gaty üns beripdir, şuň aýratynyň bardygyny bilipdirdi, üns berýär eken boli. Bir gün babasy bir ýaňa gidipdirdi, oň daýysyna aman döşterdar diýýärler. Ýani Döwlet Mämmed Düýögöziň ogly Kemir serdarynyň dogan daýysy bolýar. Şol amanna serdar diýilýän özünden bir epesilje ul ekenini bir bölek goýuny alyp durdy Sapar Mämmede. Barsen şu goýunlar aýlak gelipdir diýip agylyň içinde ağaç dur diýip diýe. Bir goýunlar alyp agylyň içinde bir meýdana aýlamaga, oturmaga diýip gidipdirdi. Şo zamanyň çağalary diňe yara ulanýarlar diýýär. Elinden bir peýkamjygy bar eken bir towşan tokoýyň içinde towşanjyk gatypdyr, bolýan şunu ýyzyna düşüp atı bilmän atçak bolup gaýr maýna salman goýuny ýatyndan çykaryp gidipdir diýe goýuny. Bu goýunun bölek goýun barypdyrdy, bir ekil guduran, düme ekil guduran gawunyň içine giripdir diýe. Bu bölek 40 san goýunam düme gawunyň içine giripdir, birden ýadyna düşüp goýunlar ýadyna düşüp ılgak gelse, ýani sürmek gawunyň içinde goýunlar gezip ýörmüş. Hay bir daýy opýarda bir baý adamym garaşyp dur diye goýunlar çykaryp taýyp. Kimin goýuny bu? Ay men goýunum baýa. Gören men bir towşanyň ýyzyna düşdüm dänin, çörüň öşüp ýadyndan çykarypdyryn. Men başyla bir günäme ötöwer diýdi. Bu seňden zadyň bu günäni ötürýär zatyn bu. Men ekwatorun gawunyň barsyny weýran etdirin bu. Mun heniz bir ternesini alyp ilk göremek men. Seňden zadyndan habaryň barmy? Kimin ogly sen diýipdir boli. Ne Döwlet Mämmed Düýögöziň agtygy diýipdir bol, bu bir türkmenden hanyň ogly eken, muňa arda baranyň beýdasy ýok diýipdirdi. Goýun sürüp alyp gidip şol zamanyň kasynyň howlusyny ertip dıkypdyr diýeni şu men zadymy mal näme ekinimi zaýalat diýip diýe. Onuň bir kazamyny tanşa adamsy baý adamyň arkasyna alyp diýe bir Sapar Mämmede käýinip başlapdyr. Bir eden zadyňdan habaryň barmy sen? Bir biriniň eken zadyny heniz bir geze kasyrynam almadyk zady bir weýran edipsin. Ay kazaga günäm geçewerýin men bir towşanyň ýyzyna çörüň öşüpdirine bilmän. Şuňal bolupdyr ekeni. Men dagdy men bir tölesem zadysem bir töler ýalym şu goýunyň baryny beren dedi. Bir hasylyna ýeten agamyň. Entek demesem almandyr. Mundan bir haýyp buňa barha üstüne kukuräp gidip barýarmyşyn şeýip boli. Waka diýe güýz aýlarynyň aýagragyna bolupdyr ekeni. Şo wakaň özü. Ondan bu iki kişi üstüne gıyırıp başlayıptırlar, bolýan Sapar Mämmed aýdypdyr diye.
Entek bundan näçe hasıl aljakdy be. Sen bu iden habaryň mam diýip durýarlar. Wagt kaza bu zatlaryň bar ertir harama çykýar diýip durdy. Oho tap duranlaryň näme yumruk gal halyňa ben. Ertir harama çykýar diýip durman näme ben. Ne bileyim, maňa ertir için pursat berýäňizmi diýip durdy. Kazam bolýa berýär. Malyň dursun şutaýdy bar gidonlaýyň sen. Ertirne gel ha görelne harama çykýan diýip durdy. Ertbik gelipdir, babası gelipdir de Han Sapar Mehmet diýip durýarlar. Ogly amanny österdar diýilýän wagt şuňa duran goýunlary aýla diýip uratdym ol şu wagt bolup gelmän ol. Oňor mansyn. O goýun makçaga adam däl ährin ol. Haýs ham sagaman bolsun na bir zadyňa isinin barar bu goýun makçaga oglun näle ährin ol. Ýalňyş iş buyurupsyň sen oňa diýip durdy. Onuň erte gelipdir ol gizi diýe bulut gelipdirdi, çala şitir-pitir eden bolyp daňdanam bulut tyrylypdyrdy, bütün dünýäni sowgurup durdy diýe. Kül bolup ýatyr diýe de bar ýer diýe. İr bilen ýanky baryp durýan, ýanky kazy bir giden ekin bagy bar eken ýanky içine aýlanyp gelip diýe, içine aýlanyp ýöreken bütün hemme bagy sowgurup naz edipmişin näde. Kazaga mene gelendirin diýip durýarlar. Bu öz başyňy ýeger, gide gör, bar malyňa malla git diýipdir diýe diýip. Yumruk galjak çaga ertir sow urjogyny ne kaza bar aýdyp olan oraşan bolup dogry bolup durdy. Ondan umuman bu çaga diýip ulanyp çörüňeşip gidişine bar oýnagy ýaragy bolup durdy. Adyny Sapar Mehmet ady bilen ýaşap ýören peýkam atyp oýnaýar eken çagalar diýär. Asmana peýkam atyp Vestilce çağaka yokorik giden okun Türkmenlik okun uzunnaky geýdirilen demirini Türkmen keýmir diýe. Keýmir ok diýip nusgowy edebiyatda okuyan bolsaňyz şol okun uzunna demirden oku bar. Istirlasy bar. Şoňa düşündiňizmi şu wagt diýip uzunnaky u peýkam uzunnak okuy demir. Şol zamanlarda bir çevişe ýasap berýär ekenler. Bir adam bolýar adam. Uzu demirli, peýkam okuy, bir adam adamyň janyna ol. Şoň üçin şoňa keýmir ok diýär ekenler. Şu oku ýokaryk atanny, ýokaryk baryp, ýetjek ýerine ýetip ýygyna gaýdyp gelenine ýene uzunna demiri bolansoň demiri öňe düşüp gaýdyp, keýmirin sag gözüň diýe çyk kesinden çümpdir diýär. Peýkam okuy. Çümtürdüm şo wagtlar seredip alaç edip perda deselerim şo zamanyň tebipler näçe tebipçilik etselerim bolmanyrdy. O gözät peýkamyň keýmirin degen gözünden beýleksem ikiden bile ýapylypdyrdy. Alaç edip bilmenlerdi kör bolup galypdyrdy. Keýmirin köredenip keýmir kör ady ýörgünni bolup gidipdir. Sapar Mehmet adyn bilýänem bolmanyrmy. Şu keýmir kör diýip şu keýmirin köredeni. O bir 4-5 ay geçip durur, açılıp durur gözü. Bir Allah tarafın gözü yönü, bir gözünün azıcık ak gülü var ekeni. O giyece günlüğü den görüp bilen adam olup yetişip durur. Ular şu vatlar esilecek oğlum kadı onun kıyasında ka şu zamanın adamsı bir erkek adamlara yede oynap, tuğdurmaz oynap, kimdir de bir sadranç oynap, başagay olup bir ovan çetinine üşüp erkek adamlar oynap durkalar, bir 4 tane atlı adam gelipdir diye. Bu adamların hiç gaydı yaşılsa yaş kişisi sadranç oynap duranım, bir yede oynap duranlarım, yankı yaşlılara hiç kimin üns vermeyenlerler ol keýmir, esilce oğlun yankılan önünden çıkıp salamu aleyküm ağalar, gele orayın deyiptir gelýän adamların bolşunu ýa-da urak görüp diye, bir ağalar atınızdan su saptırlar eken, men bir su getireyin ip diye, ullukan perwan çanakta diye, kaptallak sudan diye, alıp öylüne su getirip verip atlara görkezip dururlar, atlar üstünnäki adamlarım diye, üstünne oturlamışlar, atta su görkezip dururlar, hiç gaysi su iskamandıram diye. Ve susuz yalak kol atlarını su çanakla ağa deyip dururlar, bu atlar su içen atlar değerli oğullayıptır diye. Üstünnäki adamlarım bir yer diye. Sen hanın beyin yanına hemme tarafından hatıranam, dilinem ötkür bolsun sen oğullayıptır diye. Yankılan biri. Deyip, bir çanağını öylerine eki deyip, yankı yaşlılar gelip atını tutoyun ağalar.
babamın yanına ertensiz diýençe gelse yankı 4 atlyň hiç adam ýokmusun. Adam ýok diye onun yankı adamlardan sorapdyr tögelerin näkilerden. Yankı atlylar nereye gitti diýse, o nähili atly barmy diýämişindir diýip. Şey diýip muňa hiç kim demetmändir, onun babasy gelip durgan babasyna aýdypdyr diýe. Baba şuňalyk ýagdaý boldy. Bir 4 atly geldi bolýan, suwam merjek boldum bular ertip bol atlara. Suwam ishamadam suwy. Bolýan sünnäki ýaşylyň bir suw içýän atlar däl bulamyz diýip aýtdy. Oňa maňa da şey diýipdir bol be oglum senden garaşýan adyma men allym inni. Sen hiç ýerde aýtmaň şunu diýipdir diýe. Onun ol nämese de bir sır gizlenip galmandyr. Adamlar iki öçüp watana bararsyňyz diýilýän yer inni doğulan yer Kemer Serdarym 1712-de doğulan yer Antuyda doğulupdyr. Antoy diýe owanlar olowan adyny. Türkmenler Antuy diýip aýdypdyrlar. Şu Antuy, antistik dolanıp şuta gelmez diýipmişin birinkiler. Sondan Antuy diýipdirler diýär. Özü owan sanny ol ady Antoy diýip aýdypdyrlar.